seyledeli. Bollum sesin fari, suyun gönün yapmalı. Arzularımın bari, seninle cemlenen yali. Sen bu derdin dermani, oyma derde armani. Her yerde sen var yali, süreli durani. Siret sihir şemali, bir de haberçi yali. Yürek ovadına biledin salali. Solmasın sebeli. Bollum sesin fari, suyun gönün yapmalı. Arzularımın bari, seninle cemlenen yali. Sen bu derdin dermani, oyma derde armani. Her yerde sen var yali, süreli durani. Siret sehir şemali, bir de haberçi yali. Yürek ovadına biledin salali. Gelsene tay bolali, tümlükte ay bolali. Söygüm anana bile seyledeli. Siret sehir şemali. Azayip söýgü aydymlar, meşhur bagşymaly. Yediz Begeldiýew dowam edýär. Owadan mukamlar bilen. Bolsaňam sen erteki, saňa ananaryn men belki. Men seninki, sen menki. Del hissat önkü, ütködü dünyanın renki. Sen menenki, men senki. Sen menenki, yüreğimdeki. Seni övmek için ben içimde söken. Sen menenki, yüreğimdeki. Emmet at kovi bolu, sen menenki. Yürek dur, sor, gederin seni hor. Sonuna çelli gideli bilece yürek.
Assalamu alaikum. Hormatly mehmanlar. Ömür zäňidi. Şu toýly günne toýly akşamyny hoş gördük diýen. Parahatçan bagtly ol. Bagtly ýaşa, odan ýaşa. Ýekete turbo çetirek, geçeli gürlüşüli keserek. Kesek kanyon, kesek delbi, bel garsın günnilim giyce. Молодёжь, молодёжь. İşler. Aha! Ne güzel gözlerin var, ne şirin sözlerin var. Ne güzel gözlerin var, ne şirin sözlerin var. Kalın Türkmenistan. Daşogut Октябрьский. Spasiba. Ey seni tuttu odamana, var bilin o erken kafadına. Barcak güverse çalamana, düştene taştan beni çadılama. Yekete turbo çetirek, geçeli gürlüşülü keserek. Kesek kanyon, kesek delbi, bel garsın günnilim giyce. Yekete turbo çetirek, geçeli gürlüşülü keserek. Kesek kanyon, kesek delbi, bel garsın günnilim giyce. Şeyhun Production. Spasiba brat. Xlas gel, xlas. Seyredip dur odamana, park bilen ok erken kavadına. Barcak yürüverse çalamana, düşsene taştan beni zadılama. Yekete turbo çetirek, geçeli gürlüşülü keserek. Kesek kanyon, kesek delbi, bel garsın günnilim giyce. Yekete turbo çetirek, geçeli gürlüşülü keserek. Kesek kanyon, kesek delbi, bel garsın günnilim giyce. Yekete turbo çetirek, geçeli gürlüşülü keserek. Kesek kanyon, kesek delbi, bel garsın günnilim giyce. Yekete turbo çetirek, geçeli gürlüşülü keserek. Kesek kanyon, kesek delbi, bel garsın günnilim giyce. DJ Pervan. Toy mekan tayin mi? Yine. Tekkan yiğitler, eller gorumum. Eller gorumum. Eller yok kordu. DJ Devran. Yalla yalla. Habibi. Señorita. Hani tekkan yiğitler, eller yok kordu. Tayin mi oluyor? Tayin mi? Yine. Son. Bame. Son. İşte. Молодёжь, молодёжь. Yine.
Yanım ki bırakımdan men teşnani bir ganar mey verip doğduğumdan yarkama teybi girdir mutfani onun derdir alem ki meni verdir mey verip doğduğumdan men teşnani bir ganar mey verip doğduğumdan mey verip doğduğumdan men teşnani bir ganar mey verip doğduğumdan For Africa. Sazin. Chris. For Africa. Ayda yadadın mı? Ayt yadadın mı mennen? Men yadadın mı? Ya geçtim mi içinden? Ayda yadadın mı? Ayt yadadın mı mennen? Men yadadın mı? Ya geçtim mi içinden?
Ayda yadadın mı? Ayt yadadın mı men yadadın mı? Ya geçtin mi içinden? Ayda yadadın mı? Ayt yadadın mı men yadadın mı? Ya geçtin mi içinden? Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, hemmeňize ajaýyp toýlugyna hoş gördük. Garaşdyk bak bir tarap Türkmenistan diyarymyzda mehriban hemde gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň taýyzynda her bir türkmen ojagyna toýluglar, şatlykly günler dowam edýär. Ene bunam hemmämiz tarapyndan sylanýan, hormatlanýan maşgalalaryň biri Bagtyar Ateneler Aşırmada ağanın, Badar Gül geleceğinin dövletli ocagyna kemale gelen olaryň mehriban ogullary, parahat bilen Ay Sultanyň durmuş toýlary, bag toýlary. Indi davara gatnaşýan ähli mehmanlara toy eýleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýär. Söňüzde goýulan nadan ymmatlardan gatar gaýnyby oturmaňyzy toy eýleriniň adyndan haýyş edýär. Häzir owadan ýaşlarymyzdan biziň aramyza gelýärler. Mehriban ýaşlarymyz biziň aramyza gelen pursady hemmämiz ýerlerimizden örtürip, davaramyzyň sebäpkarlaryny şatlyga, şagalaňa, şowhuny wesap öz aramyza garşylaly. Toýlar gutly bolsun, hemmäniň döwletli ojagyna, agzyr maşgalasyna, şular ýaly toýly günler, şatlykly günler köp bolsun. Şeýle gow dilekleriň aslynda da döwrümizin bir-birine münasip, owadan juwallar, ýani mehriban ýaşlarymyz parahat bilen Ay Sultan biziň aramyzda. Hanym mehmanlar yerlerimizden örtürýäs. Hemme mehmanlardan haýyş edýäs, yerlerimizden örtürüp, owadan ýaşlarymyzy garşylaýas. Ýaşlar biziň aramyzda ine de garşylan pursatlar ýetip gelýär. Toýlar gutly bolsun. Parahatsan, bagtly bolun, owadan ýaşaň. Toymuz gutly bolsun, yürekler doýulansın. Toymuz gutly bolsun, yürekler doýulansın. Raskal gelsin öýüňizde, sevgiňiz ömür sürsin. Raskal gelsin öýüňizde, sevgiňiz ömür sürsin. Toýlar gutly bolsun. Owadan ýaşlarymyz bagtly bolsun. Toýlar gutly bolsun. Owadan ýaşlarymyz bagtly bolsun. Dogan gatnaşlar tant edýärler. Ýaşlarymyza ak ýollardy ödýär. Toymuz gutly bolsun, yürekler doýulansın. Raskal gelsin
gülsün. Toylar mutlu olsun. Gelin doğulur toymuda, baktın dolu yeymede. Toy toylalin bilbile, şovkunaydın sadile. Gelin doğulur toymuda, baktın dolu yeymede. Toy toylalin bilbile, şovkunaydın sadile. Köp sağ olsun aydiyaz. Ne toyluğunna, hıvani aşlarımızı karşılan, doğunu karınlaşlar. Sizin hem kapıyında dine toyu olsun. Para katsan, hoş geldiniz. Oğlunuz gıydınız kânu olsun. Hemişe ağdı verlikte, bağıtıyarlıkta, ömür dövran sürmenizi, tüy sürümüzden size dilek ediyaz. Bir-birege söyüp hemne filap yaşan, te ömürünüzün ahirine selli, bilece bir-birege düşünsüp yaşamanızı, toy gününde beyik bir vardan siz için dilek ediyaz. Harakat bağıtlı olun, koşakarra, ovadan yaşan. Şimdi şeyle kovardı ular bilen toy başlap vermekli üçün biz. İlki bilen Türkiye sağa söz geçiriyaz. Davara katnaşıyan ehli ihmallara toy eylerden adından bir hoş geldiniz, sapa geldiniz deyip ayratinam. Yaşlar üçün bir kovdun kovardı ular beyan edip davaranam başlap vermeklerine haş ediyaz. Hormatlı ağamız Türkiye moğlim gel ağam. Hoş gördük diye sağa mutlu olsun toylar, oňra bolsun sizin hem oğluňyza, gyýdyňyza nesip etsin şular ýaly toylar. Sağ olun, ne kadarlı bir ihmallarına şuun Taşoğlu vilayetinin Taparmura Türkmen Marşetrağı'nın parahat kengeçliğinde en hormatlanan yanmaştaların biri olan Azermet Tayyip'ların önüne ulu saatlık da var. Onun hem sebepkarına yegenmez parahat öd yoldaşı bilen bağıttığın toyla otur. Şehri toylar hem Mehmet'e müyesser ettin, yaşlar bağıttı oldun, toyum açıklayıp ıglan ediyen şununla. Aklayın bir adam yer bizim saatlık bu da varamıda. Umut katlaşıp bağışlar sağlanlarına videolar tamadasılar. Ahlimiz bir adam bolup toyun saatlığına saat oturmağa arzu edin, toyum açıklayıp ıglan edin. Türkiye sağ olsun hadi sağam zanınız sağ olsun basına dik olsun. Onda mihmanlar toya açık deyilip ıglan edildi. Asız arzular üçün hem yaşlar üçün bir kova deyip toyun basında bir el sarpalayınla hemmenizden haş ediyaz. Yok adamlar 10 adamdan haş edemek hemmenizden haş ediyaz. Şu yaşlar üçün kova deyip elimiz kıskınman yürekten el sarpalayınla. Ne mihmanların el sarpmağına ayratinam Türkiye sağan kovardularla toy açık deyilip ıglan edildi. Şimdi hemmemiz ünsümüzü yaşlara çekiyaz, tine yaşlara seyrediyaz. Şu yurda parahat senden bir haşt va. Gelini gidin aç vermek devni bir zayetsen. Bula odan fırsatları
Parahatın klassdaşları, dostları, kärdeşler el sarpıp gollayar. Parahatçan bolsa gelini gidin açyar. Toymudun başındaky iň owadan pursatlara hemmemiz bilelikde fine diýär. Ay tuwalama. Parahat bagtly bolan, goşagarraň. Iň süýji arzuwlar. Indi ýaşlarymyz özleriniň hormatly orlaryna oturma kalar. Owadan ýaşlarymyzy söýgü tansynda, walys tansynda görmek isleýär. Şonuň üçin mehriban ýaşlarymyzy bäri sahna çagyrýar. Ýörüýte ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna, dawramyzyň hyzmatynda bolýan meşhur aýdymçymyz Edip Begeldiýip owadan mukamlar bilen dowam edýär. Parahatçan bäri sahna çykaý saýlan ýarym bilen bilelikde. Häzir ýaşlarymyz söýgü tansyny ýerine ýetirende hemme mihmallardan haýyş edýär. Yerlerimize geçip oturmaly. Diňe ýaşlarymyzyň özlerini sahna çagyrýar. Ähli mihmallar oturan yerlerine fin edýärler, tomaşa edýärler. Diňe owadan ýaşlarymyzyň özlerini sahna çagyrýar. Ýaşlar üçin ajaýyp söýgü aýdymlar, meşhur bagşymyz Edip Begeldiýip dowam edýär. Owadan mukamlar bilen. Olsamam sen erteki, sana ananarın men belki. Men seninki, seninki. Inni del hissat önkü, ütködü dünyan renki. Sen meninki, men senki. Sen meneki, yüreğimdeki. Seni övmek için ben içimde söke. Sen meneki, yüreğimdeki. Emme dat kovi bolu, sen menkike. Yürek dur, sor, gederi seni kor. Sonuna çellik edeli bilece yürek. Bana sen sevgin bilen varlığın yeter. Söylerin seni her önüm kıdın yeter. Onurup ene atanı Bolup kalım canıma canım. Olayın ömrün amani. Sen yarım gelsene canım. Sen meneke, yüreğimdeki. Seni övmek için ben içimde söke. Sen meneke, yüreğimdeki. Emme dat kovi bolu, sen menkike. Owadan ýaşlar bagtly bolan, agdy bir ýaşa. Onurup ene atanı Bolup kalım canıma canım. Olayın ömrün amani. Sen yarım gelsene canım. Sen meneke, yüreğimdeki. Seni övmek için ben içimde söke. Sen meneke, yüreğimdeki. Emme dat kovi bolu, sen menkike. Parahatçan bagtly bol, bagtly ýaşa, owadan ýaşa. Ina ajaýyp söýgü aýdymlar tüýs ýerine düşdi. Biz ýene bir ýola mehriban ýaşlarymyza ak ýolu, ak bagty dilek edýäsini owadan ýaşlarymyzy özleriniň hormatly orlaryna çagyrýar. Parahatçan şu gün gödel göçme toy mekanynyň bagyt kürsüsi diňe siz üçin niýetlenen. Şonuň üçin öz saýlan ýaryň bilen bilelikde gatar kaýyn
oturup ornaşmaňyza size ruhsat berýär. Oturşaýňaşlar. Sile hormatyňyza köp sag bolun. Owdan ýaşaň. Indi mihmanlar arzuwlara geçýär. Sebäbi bugün toýa gatnaşýan ähli mihmanlaryň yüreklerine iň gowy arzuwlar gaýnap şoşýar. Şonuň üçin milki bilen şaýatlara söz geçirýär. Nikah şaýatlar tarapyndan gowy arzuwlar ýaşar üçin beýan ediler. Sahnadaky sagajyklar birazrak tertibe sagyrýar. Saglar eýlak-beýlak bolaryň toý guramaçylar gödöçilik edýär. Sagajyklar anenne toý şaýatlar geliň size garaşýar. Arzuwlar ne toý gutlawlar bilen dawran dowam etseňiz öýlenýän edimiň mehriban dostuny gelinimiň hem ediz jorasyny şaýatlar tarapyndan arzuwlar ýürüýte ýaşarmyň bagtlarynyň şanyny beýan ediler. İlki bilen gysgaçyk gutlawlar ana ondan soňra da toýmyzyň fotograflary ajaýyp owadan suratlara galdyrar. Onuň üçin şaýatlar toýluguna sahnada hoş gördük diýär. Sede nesip etsin şular ýaly owadan durmuş toýlar, bag toýlary. Näme bir ýakymly gutlawlar bilen dowam etseňiz ilki bilen gyzlar başlaýdyn bolýarmy? Hayratin hormat goýar gyzlara. Başdyny. Ay Sultan Jaran parahatdan battı. Parahat Ay Sultan batlı. Sağ bolsun aýdýar. Sana sowgatlar bar bolsa goşuralyň aýratyna majaý suratlara galmaňyzy haýyş edýär. Şeýle arzuwlardan soňra toý şaýatlaryň adyndan toý sowgatlar goşurýar. Aýratyna toýmyň fotograflar tarapyndan owadan suratlara galdyrýar. Köp sağ olun nikah şaýatlar. Indi hiç kime söz geçirjek däl, sebäbi bir adam gutlasa men gutlamadym diýip araňda tansa çykman oturjaklar gatkan. Şonuň üçin hem hemme mihmanlara deňlik bolar ýaly. Ýanglanjak owadan aýdymlara joşgul aýdymly tansalar giň gorun berýär. Klassdaşlar, gudalar, dostýarlar, dogan garyndaşlar. Ştoýa şatlanmak üçin geldik. Şonuň üçin hem hemmemiz şatlanyp şadýan tansa edilen owadan aýdymlara wetsap toýmyzyň bagysty Ediz Begeldiýew davrany dowam eder. Elbetde şeýle gyzykly geçýän pursatlaryň meşhur Zeyhun Production ýadga geçirer. Assalamu alaikum. Hormatly mehmanlar. Ömme jäňiri. Ştoýly günne toýlan şamny hoş gördük diýen. Parahatçan bagtly ol. Bagtly ýaşa, odan ýaşa. Oğlun neydin kəm bolsun gapyňa diňe toýdyk geleli. Her kimin ojagyna nesip etsen şun ýaly oğul öýlendirip giz çykarmak. Inem näme ähli tans emin mehmanlarymyz tans meýdan şamyna teklip eden hemme jäme tans edýär, şatlanýar. Toýlar gutly bolsun.
Toylar kutlu olsun. Vay vay vay. Sağ. Ay maması ya. Gel süreli bile dönem, yürekte kalmasın armağan. Gel versediğim ana derman, bu canım sana vurma. Canım alanlar gözlerim, şirinle nedik sözlerim. Bugün öyle canlıydı dilime. Canım alanlar gözlerim, şirinle nedik sözlerim. Bugün öyle canlıydı. Can diysem gülmemem. Can diysem gülmemem. Can döneyim söylerime, ol kara gözlerime. Can diysem gülmemem. Can diysem gülmemem. Can döneyim söylerime, ol kara gözlerime. Balası. Toylar kutlu olsun. Diysem gülmemem. Diysem gülmemem. Döneyim söylerime, ol kara gözlerime. Can diysem gülmemem. Can döneyim söylerime, ol kara gözlerime. Can diysem gülmemem. Can diysem gülmemem. Can döneyim söylerime, ol kara gözlerime. Ol kara gözlerime. Şadiyana devam edin. Ay balası ya. Ey doktora şaşmışıyor, yine vuran benim yaktakiyor. Aha giden benim halamuş, bin tane tomato hasta hamuş. Özbekçe yapırman gel, aytarma yapım gel. Bibi dime dojikçe, örgel gene Özbekçe. Özbekçe yapırman gel, yap aytarma yapım gel. Bibi dime dojikçe, örgel gene Özbekçe. Son. Ay balası. Ey doktora şaşmışıyor, yine vuran benim yaktakiyor. Aha giden benim halamuş, bin tane tomato hasta hamuş. Özbekçe yapırman gel, yap aytarma yapım gel. Bibi dime dojikçe, örgel gene Özbekçe. Özbekçe yapırman gel, yap aytarma yapım gel. Bibi dime dojikçe, örgel gene Özbekçe. Toylar kutlu olsun. Yes. Özbekçe yapırman gel, yap aytarma yapım gel. Bibi dime dojikçe, örgel gene Özbekçe. Özbekçe yapırman gel, yap aytarma yapım gel. Bibi dime dojikçe, örgel gene Özbekçe. Özbekçe yapırman gel, yap aytarma yapım gel. Bibi dime dojikçe, örgel
Sen tansuya bisine. Son gel. Time mı? Как саранча. Стоп, гасташ багажа. Раскидался, как Джеки Чан. Есть Красавчик, такой молодец. Языком будет свой мальчик. Языком станет альпе. Ну какой мультик. А, ты что, не болеть? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже сами. Не наступала Пашка, Что я крутой рогашка. Меня просят на махар. Ведь пахну, как айдахар. Меня зовут Игнат, все зовут Сара. Но меня все знают как. Toy mekan sayın mı? Elleri yukarıda. Son, 2, 3, toyları kutlu olsun. Oyna! Yine. Production işler. Sağ sağ. O neticesi. geliyor. Hey. Hey.
azoblarda Arqning bo'yida maysalar ochildi Maraning uyida Kecharasa o'ynabmiz sadrning to'yida Ko'zlarim chaqnaydi muhabbat kuyida Malohat menga bermagin jarohat Yuragim davosi Malohat Спасибо. Sen bittasan daraxtda olmasan sham desam alovsan boshimga balosan nechun uyalma sindirding meni uyalma Arqning bo'yida maysalar ochildi Maloning uyida Kecharasa o'ynabmiz sadrning to'yida Ko'zlarim chaqnaydi muhabbat kuyida Malohat menga bermagin jarohat Yuragimni davosi Malohat Ko'zlarimni qarasi Malohat Yeşyo! Toylar kutlu bolsun. Bursa işler. Aldın mı? Yaşa! Konkret Türkmenistan! Yalla! Habibi! Permiso, que voy a hacer un hechizo que los va a poner a tocar el piso. La bruja. Oyna. Yalla! Acá adentro no veo un rescate. Yaşa! Hay mucho dentro acá adentro no veo un rescate. Hay mucho dentro acá adentro no veo un rescate.
Çok sağ olun. Tan oynanlar. Toyuňyza gaýsyn, janyňyz sağ bolsun, başyňyz dik bolsun. Çok sağ olun. Toyumuzun ilkinci tansında tantaşkallara ayratın sağ olsun aydiya. Sizin hem kapıyında dine toy olsun, şaatlık olsun. Şimdi kutluğlar devam ediyor toyumuzda. Parakadın moğoluyumlarına, hemen klasaşlarına söyledi göçürüyoruz. Ehli klasaşlarının adından, moğoluyumlarının adından arzu aytacaklar, davranı kutlayacaklar. Sizi toyun mikrofona çağırıyoruz. Gelip öz gedeňizde iň gowardylar bilen ýaşarmadan bagt toýuny bagt agşamda dowam etmeňizde moğolymlar, klasaşlar geliň sizden haýyş edýäs. Kutlamana taýar bolsaňyz, sizi arzular meýdançasynda görmek isleýäs. Moğolymlar toýa gatnaşýan bolsalar, bilim saatlar gelip, ýani synyp ýolbaşçy moğolymlar gelip arzularyň başyny başlaýar. Ana ondan soňra da beýlekler dowam edýärler. Gelin mehribanlar. Aşık bolsun durmuşuňyz, bagtyňyz bolsun ak öýüňiz, tullak tagtyňyz. Bile ýaşaň, bile geçsin wagtyňyz. Şu arzular size kemra bolsun. Buýsun şolup baýdak ýaly pasardap, bile toy tutýaňyz bagty döwürde. Söýgüňiz hiç haçan garramasyn asylha. Şu arzular size kemra bolsun. Oğlumlar hoş gördük diýäs. Kutlu bolsun toylar. Siziň hem oğluňyza, gyýdyňyza nesip etsin şular ýaly durmuş toylar. Açdyna. Hormatly mehmanlar, iştäňiz açyk bolsun, baryndan iýip oturuň. Şunun aşrymat bilen gülekegeniň öýüne uly bagyt, uly toy. Şu toýuň sebäpkärleri Paragat bilen Aman Sultanyň bagyt toýy. Paragat, Aman Sultan bagtly ýaşaň. Elmidama gülüp. Ýatdy, çykdy. Fölye bagtly ýaşaň, toýuňyz gutly bolsun. Aşırmat degen, gülek egen toylaryňyz toy ulaşsyn, toylaryňyz gutly bolsun, ýaşlary bagtly bolsun, parahat bagtyň bolsun. Bir ömür bagtly ýaşaň, goşlaryň bilen goşagarra. Geliniň aýagy düşsün. Parahat söýüňiziň bilen bir ömür bagtly ýaşa. Şuňky durmuşyňnaky iň owadan günlerim şuňky ýaly bolsun. Bagtly bolun. Moğolymlar sağ bolsun aýdýar. Sine mehli klasaşlarynyň adyndan gutlaglar, ýigitler gyzlar ak arzular bilen dowam edýärler. Maşyny. Klasaş bagtly bol. Rahat bagtly bol. Sağ bolsun aýdýar. Moğolymlar, klasaşlar hemmäňiz ýaşaryňyna çagyrýas, ajaýyp suratlara galmaňyzy haýyş edýäs. Bilim usatlary, moğolymlar ýaşaryňyna sizem görmek isleýäs, ajaýyp suratlara düşseňiz, toýumyzyň fotograflary tarapyndan owadan suratlara galdyrylýar. Biz bolsa ýene de garaşmadan dowam edýäs. Döwletli maşgalanyň täze garnaşlaryna, ýani şu toýumyzyň iň ardylyk hemde gadyrly mehmanlaryna söz geçirýäs. Gudalar mülakatly, mülayim gyýp ýetişdirip, bu namany parahatsany bagş edýärler. Şonuň üçin gudalar hormatyňyz ören uludyr. Şu pursatda sahna gelmeňizde sizden haýyş edýäs. Döwletli maşgalanyň täze garnaşlary, mehriban gudalar, gelin owadan gutlaglar, süýji arzular sizden gerek. Olardan soňra bolsa, hemme toy eýler, dogan garnaşlar muman aýdanda ýene de arzu aýtjaklar gatkan. Şonuň üçin adagdalar tidirak gelip toy saklamany ak arzularyňyz bilen dowam etmeňizi sizden haýyş edýäs. Gelin döwletli maşgalanyň täze garnaşlary, mehriban gudalar, toýlugyna hemmäňde hoş gördük diýäs. Sizin hem toylaryňyz gutly bolsun, oňuna bolsun, ýaşarmaz bagtly bolup, diňeside bagtly güller bilen begenlerip ýaşamaklaryny dilek edýäs. Şeýle gow dilekleriň astynda da döwletli maşgalanyň täze garnaşlary, gudalar arzulary meýdançasynda. Açdyna. Ýegen May Sultan parahat bilen bagtly bol, geleniň aýagyň düşsün, hyzmatyň buyursun. Bagtly gellerden bol. Tawgatyn. Paltı May Sultan bagtly bol, parahat bilen öýüňde hemişe toýdyk geleli. Paltı May Sultan jan bagtly bol, geleniň aýagyň düşsün, ýöwümiz parahat bilen bagtly bol. Ejeka May Sultan parahat bilen bagtly bol. Dogan May Sultan parahat bilen bagtly bol, bagtly durmuşda ýaşa.
Yegenim Ay Sultan. Taylap seçen yarın parahat bile bir ömür bağıtlı yaşa. Gülüp gelip gülüp git. Soğudum. Ay Sultan bağıtlı ol. Ecekam Ay Sultan giyumda parahat bağıtlı ol. Ene tamam ayakla hizmet edem olsan gayne taşlar yal hizmet et. Öye gülüp barıp gülüp kay. Ay Sultan bağıtlı ol. Oğlum Ay Sultan can bağıtlı ol. Bağıtlı olmuş diye gelen evin ayağın çıksın. Hizmetin versin. Ay Sultan Ceka bağıtlı ol. Ay Sultan ayda bağıtlı ol. Bağıldım Ay Sultan bağıtlı ol. Bağıldım Ay Sultan bağıtlı ol. Bağıldım Ay Sultan bağıtlı ol. Kudalar sağ olsun aydiya. Semmäňiz ýaşarňana sagyrya sowgatlar goşurlar. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlarynyň adyndan. Owadan toy sowgatlary bilen sahnada kudalar dowam edýär. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary. Kudalar sağ olsun aydiya sowgatlar üçin. Janyňyz sağ bolsun. Toýlarymyzdan ýadygar galsyn. Indi ýene de arzuwlar bilen toy dowam etmekli üçin biz ähli toy eýlere söz geçirýäs. Ýani parahat şanyň iň ýakyn insanlary, mehriban ağalar, genejeler, ejekeler, dogollar, jigiler, daýlar, daýdalar, yegeller, çykallar. Hemmäňiz bile çağırmamyzyň bir sebäbi bar. Arzuwlardan soňra täze geliniň adyndan gelin salamlar bolar. Şonuň üçin hemme toy eýler, dogan garyndaşlar, ýakyn insanlar, ýakyn mehribanlar. Sahna gelmeňi sizden haýş edýäs. Näşunki ýaşarmadyň bagyt toyuna, bagyt agşamna diýsen, gowanýan, begenýan, ähli toy eýler, dogan garyndaşlar. Ağalar, gelnejeler, ejekeler, dogollar, jigiler. Olardan soňra daýlar, daýdalar, yegeller çykallar. Gönüden göne arzuwlara westap dowam edýärler. Utlajokla gelen tidirak geleliň owadan utlaglar, nasije arzuwlar bugün siz bilen. Ähli toy eýler, dogan garyndaşlar, ýakyn insanlar, ýakyn mehribanlar. Ağalar, genejeler, ejekeler, dogollar, jigiler, daýdalar, yegeller, çykallar. Gowdan gowy süýjiden süýje arzuwlara westap ýaşarmadan bag toyuny dowam etmeňizde dogan garyndaşlar sizden haýş edýär. Gelin öňrək süýşeliň mehribanlar, gutlajokla gelin. Daýlar, daýdalar, yegeller, çykallar, hemmäňiz bilen sagyrýas. Owadan gutlaglar, süýje arzuwlar sizden gerek. Söýüp söýşen ýar bilen ýar tapylsana. Täze aşyk maşuk söýüp bakışdyna. Asy halal, nesy halal ojokda. Tutyan toýlaryňyz sen mübarek bolsun. Gelin garyndaşlar, ýakyn insanlar, ýakyn mehribanlar. Aşdyna. Parahat diýen bagtly Ay Sultan bilen bir bagtly ýaşa, bagtyňdan özüňiz ýaly odamasyn. Parahat diýen bagtly. Parahat diýen bagtly. Ýurjym parahat, alan geliniň bilen bagtly. Odamyz bar. Parahat daý bagtly. Ýurjym parahat, Ay Sultan bilen bagtly, sowadymy?
Parahat Ay Sultan bagtly bolun. Parahat Ay Sultan bagtly ol. Parahat çıkan Ay Sultan bagtly bolun. Aşırmat çıkanın oyunu hemişe toyduk gelenin. Soğudum. Parahat Ay Sultan bagtly bolun, bagtly yaşa. Parahat ýegen bagtly bol, bagtly yaşa geliniň bilen. Geliniň ayağı tutsun, hemişe toyduk gelen. Bagtly bol, bagtly yaşa. Parahat ýegen bagtly bol ýene bir ýerde kutlaýyn. Parahat bagtly bol geliniň bilen. Yegenim parahat seyip saylabalan gyzyň bilen bagtly bol, ejekem bilen agamada hyzmatyňyzy ýursun, gafiňyzda mydamada toý bolsun. Yegenim parahat geliniň bilen bagtly ýaşa, ejekem hyzmatyňy ýursun, bagtly bolun. Parahat Ay Sultan bagtly bol, ejekem giýigimde hyzmaty ýursun, soğudum. Sağ olun. Ay Sultan parahat bagtly bol, bagtly ýaşa. Madam qara gözün güler ýüzüň solmasyn soğudum. Pakday bagtly bol. Aşırmat güýewi gülek togan toýlaňyz gutly bolsun. Parahat ýegen bagtly bol. Geliniň bilen bir bagtly ýaşa. Sezerek birinçi sağ olun ýegenimiz parahat geliniň bilen bir bagtly ýaşa. Gülegejeke öýüňize madam toýdyk geleli. Parahat Ay Sultan bagtly bolun, aşyrmada bolan güleçekäň öýüne aýaň düşsün, bagtly bolun, bagtly ýaşa. Gülegejeke toýlaň oň bolsun. Parahat geliniň bilen bagtly ýaşa. Soğudum. Parahat ýegen bagtly bol. Bagtly bol ýegen. Parahat ýegen bagtly bol, soğudum. Bir bagtly bolun. Togan parahat gelin bilen bagtly bol, bagtly ýaşaň şuly aýagyň düşdün madam toýdyk geleyli. Bagtly bol. Soğudum ma gowsurmany urugsa dediň. Toganım parahat geliniň Ay Sultan bagtly bolun. Aşyrmat gülek geliniň hyzmaty berdi, hemişe şuly toýdyk geleli. Al bagtly bolun ýaşlar. Hudaýym agdy berçiliňizi bersin hemmäňiziň. Men ýurjymy da ýanky işleňiz buyursun, uzagyndan uzak ýaşa berin hudaýym. Daýda bagtly bolun. Parahat bagtly bol, bagtly ýaşa. Daýym bilen daýdama hyzmaty bersin. Ýegen parahat bagtly bol, bagtly ýaşaň, soğudum. Parahat bagtly bol, bagtly ýaşa, daýyma daýdama geliniň hyzmaty bersin, soğudum. Toganım parahat geliniň bilen bagtly bol, agamyň öýüne elmedama toýdyk geleli. Aga gelece bagtly bol. Bakdaý Ay Sultan daýda bagtly bol. Mehriban doganym parahat zowar ýarym Ay Sultan bilen bagtly bol, ejeme dädem hyzmatyňy bersin. Ýurjym parahat bagtly bolun. Daýym bilen daýdama hyzmatyňy bersin. Çadaýagy diýejem. Pakaga geledi. Pakaga diýejem batdoy. Pakaga. Ay Sultan daýza kutly. Daýda bagtly. Parahat Ay Sultan bilen bagtly bol. Bagtly bol. Parahat Ay Sultan bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Gülek gelejek bilen aşaň kakam mudam hyzmaty bersin. Sağ bolsun aýdýar, şu gutlalaryň hemmesiniň adyndan sowgatlar bar. Toy eýler doganyň ardandaşlar tarapyndan, daýdaýdalar tarapyndan, hemmeler tarapyndan sowgatlar goýşulýar. Arzu aýdan ýakyn insanlar, ajaýyp sağlaryň aslynda. Owadan toy sowgatlaryny goýşurýarlar.
Soğut koşuryalar canına sağ olsun. Oğudan toy soğutlar için. Hayratin sağ olsun aydiyaz. Nisip etsin niyaz. Çok sağ olun. Toy eyler. Inni toymuzun iň owadan pursatlaryna ähli mihmanlar bar wagty nikahdyk toy sowgatlaryny sahna getirýärler toy eýleri. Häzir jigler tarapyndan ilki bilen gowardylar beýan edilýär. Ana ondan soňra da mehriban ýaşlarymyzyň ömür boýy arzulary hatyr bolup birek-birege nikahdyklaryny nakşarlar. Şola owadan pursatlara da hemmämiz bilerikde fin edýäs, tomaşa edýäs, şaýat bolýas. Ceyhun Production'am ýadga geçirýär. Hani nikahdyk toy sowgatlar sahna getirilýär. Aşdyny? Gelece bagtly bolun, bir ömür bagtly ýaşa. Sağ bolsun aýdýas. Onda owadan sağlaryň aslynda mehriban ýaşlarymyza döwletli maşgalanyň adyndan nikahdyk toy sowgatlary goşurulýar. Garaşylan pursatlar, garaşylan minutlar, garaşylan sekundlar yetip gelýär. Owadan ýaşlarymyza birek-birege nikahdyklaryny dakşýarlar. Ýagny has takygy gahrman arkadamydan. Arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylynda, ýagny 2025-nji ýylyň iýun aýynyň 20-sini faqat 15.08'de ýaşlarymyz häzir birek-birege nikahdyklaryny dakşarlar. Tahnar giýen diýäs, garyndaşlar, sowgat goşurýarlar. Radra tahnar giýen diýäs. Ähwan ýaşlarymyz bolsa nikahdyklaryny dakşýarlar. Diýdiler dünýäde ulamykyça öljeňi bilseňne parahatsan ýalvarmakça diňe bir adama ýalvar diýdiler. Onuň adyna Ay Sultan diýdiler. Aýyp däller näden çekmek diýdiler. Şol näden ýüzün sowan akmak diýdiler. Ananda mihmanlar ýaşlarymyzy mübarekläp gelin bir el şarpalyň owadan pursatlar üçin. Parahatsan bagtly bolan owadan ýaşaň. Ogul gyýdyňyz kany bolsun. Hep sağ olun. Döwletli maşgalanyň adyndan goşurulan toy sowgatlaryň düşünmesi bolsun. Nikahdeşler, dostlar, eginneş ýoldaşlar. Size söz geçirýäs, ýani ýigitler. Parahatyn kardeşleriň adyndan, dostlaryň adyndan, eginneş ýoldaşlaryň adyndan arzu aýtjaklar. Gelin ýigitler, gutlaglar sizden gerek. Olardan soňra maşgala agzalara söz geçirer. Hayratinam Bagtyar Atynany biz öz aramda çagyrar. Mutlajak mı gelecek? Maşdyny? Hoş geldiňiz, ediz hormatly mehmanlar, sapa geldiňiz, mähirli döwletli gapa geldiňiz. Anha şu gün doğanyň öýünde uly tawaraly şatlyk toý gitdir. Onuň hem sebäpkäri doganjygym durmuş toýun toýlap otyr. Men hem şatlyk pursatyň şaýady bolup öz adymdan hem de maşgalaçylarymyň adymdan berkjan saglyk maşgala birlik arzu edýärin. Durmuş toy näçe şatlyk bar sende, güllesen, ýaýresen, ýene has köpel, ýönesen her näçe ediden bolsaň, her insan başyna ýeke gezek gel. Asmanda galgaýar kanatly torgoy, doganjan toýlaryň mübarek bolgoy, düşmanyň gülleri açylman solgoy, siziň gülleriňiz lälezar bolgoy. Saýrasyn, baş saýrasyn, orta çykyp oglan gyýlar oýnasyn, oýnuşyň, gülüşüň, şatlanyň bugün biziň dogallarda durmuş toy bugün näzli gözel keresmeli näz bilen ýigitlerden saýlap seçdiň ýaryňy näzli gözel keresmeli näz bilen goldan aldyň ýigidiň ygtyýaryny bir ene şu günki günüňiz üçin gaş tutman döşgerdi epkek şemala ekledi ogluny ilden kemetmän şeýdip oglun getirdi ol kemala siz bir ýönekije bahana tapyp bidirek ınjytman gaýyn enäni oýlan gelin oýlan ınjydyp bormy heýde ene atly beýik dünýäni toýlar toýa ulaşsyn eller ýaga bulaşsyn toýa gelen mihmanlar goý hemme tansa çykdyn. Kabul gelese. Indi kardeşler, dostlar, parahatsan ün sürüpdiňler kardeşleriň tarapyndan gutlaglar. Kim başlaýar? Aşdyny.
Al Kara yeğenim parahat bağıtlı ol. Hem istesim. Eň peskürlüň şuly ýalak bolan. Elmede ama hasaň toýy adyldan. Toýdy gatnaşaýly. Alın. Parahat bağıtlı ol. Goşlaryň bilen goşar. Parahat olsun bağıtlı ol, bağıtlı ýaşa. Goşarra. Aýt dost. Parahat bağıtlı ol. Parahat bağıtlı ol. Parahat dost bağıtlı ol. Bağıtlı ýaşa. Eň peskürlüň şuly ýalak bol. Parahat dostum bağıtlı ol, toýda gatnaşaýly. Parahat bağıtlı ol, bağıtlı ýaşa. Goşaryň bilen goşarra. Dostum parahat bağıtlı ol, bağıtlı ýaşa. Parahatcan bağıtlı ol, Allah'can bedewatyny hiç çazan bidiremedi. Şu gapa gelenediňe toý dip geler. Innikiler şular ogul toýuny oturmak miýetler etdim. İsteşleň adyna sowadymda goşun magrut ededim. Parahat bağıtlı ol. Yiğitler sağ olsun aýdýas. Hemmäň ýaşaryňa şagyrýas. Kardeşler tarapyndan arzuwlar dinledik. Indi sowgatlar goşurýar. Aýratynam owadan suratlara düşýärler. Meşhur Türkeş fotograf tarafından ajaýyp owadan suratlara galdyrylýar. Ajaýyp pursatlarym. Meşhur Ceyhun Production ýadga geçirýär. Kardeşler, eginde şurluslar suratı düşýän şäler biz Bagtyar Atynany öz aramda çagyrýar. Aşyrma dagany Badyr Gülgenejany häzir Atynanyň adyndan öz mehriban perdentlerine ak patar arduwlar beýan ediler. Ana ondan soňra da şowhulaýdymly tansadlara ornarar. Aşyrma dagany Badyr Gülgenejany biz bäri sahna çagyrýar. Toýmydyň iň owadan pursatlaryna Atynanyň ak patar arduwlary öz mehriban perdentlerining adyna beýan ediler. Ana ondan soňra da täze geliniň adyndan ilkinji gelin salamlar bolar. Umumyň aýdanda türkmen toýunyň iň bir ýatdan çykmajak, gaýtyranmajak owadan pursatlary häli öňde şonuň üçin aşyrma dagan bäri sahna çagyrýar. Bazyr Gülgeneje bileze gelmeňiz haýyş edýäs. Bir ata ýüreginden, ene ýüreginden ak pata berseler juda ýerlikli bolar. Durmuş ýoly size gujogun gerip bagtyň derwetete giýinden asylsana. Agdy birlik, artgyl döwlet ýar bolup Allah'm ogul gyýdan perdent esilsene. Törde hut sesi mydam ýanglanyp akça sallan şaklan yatmasın bady. Ögüt nesihatlar ýagşy dinlenip bagtyňda hiç zat atmasın azy. Owadan ýaşar bagtly bolan, Bagtyar ýaşaň. Aşyrmada gel agam. Agam hoş gördük diýäs. Gutly bolsun toýlara. Oňra bolsun, gelin gadam ýaraşsyn, hyzmat ýurtun, gapyňda diňe toý bolsun, geneje ýanyna gelsin. Ýaşaram bäri çagyrýas. Parahatsan. Öňra süýşäý, saýlan ýaryň bilen bilelikde çagyjyklar birazrak geýlek bolýar. Ilki bilena toýmydyň fotograflary Atynany toý portretine galdyrýas. Mihmanlar bizi bolsa maşgala agzalary aýratynam Atynany gelin toýu bilen märekläp ilki bilena bir gow edip bir el sarpalyňyz şu Atynanyň şanyna. Ina aşyrmadagy Badyr Gülgeneje toýu hemmeler diýsen begenýär, bilen begenýär. Ne hemme dost ýarlaryň, owadaşlaryň, garyndaşlaryň şu wagt sizin daşyňyzda bagtlyňyzda gatnaşýarlar. Ine sizden bir ata ýüreginden, ene ýüreginden ak pata berip şatlyňyzy mihmanlar bilen deň paýlaşmaňyzy sizden haýyş edýäs. Sağ olun. Parahat oğlum bagtly bolun, goşularyňyz bilen goşagarra. Sağ ol oğlum. Bagtly bol. Yine gutlajokla maşgala agdalar. Gelin. Ha gutlajokmy? Gele. Ýegen bagtly bol, bagtly ýaşa. Parahat inimjan bagtly bol,
qoşulan bilen qoşagara güler yüzüň hiç kaçan solmadym. Bagtly bolun. Indi paragat bagtly bol, qoşulan bilen qoşagara. Paragat nim bagtly bol, qoşulan bilen qoşagara. Sağ olsun aýdýas. Hemmesi gutluda da ordamy? Gelin, şu ýerde insi bar eken paragat sanyň. Paragataga bagtly bol. Sağ olsun aýdýas. Indi täze gelinen gelin salamny haýyş edýäs. Hemme gaýyn toparlaryna. Gelin almak hemmemiziň anymyza ýaşy. Anymyza silýär, sowadan pursatlary we el şarpyp gollaýar. Seýnen başyňyz aman bolsun ýaz. Atenany perdentleriniň ýanyna gulaýrak çagyrýar. Sowatlar serpaýlary goşulýar. Täze geliniň adyndan gaýnatasyna, gaýnenesine sowatlar serpaýlary. Nesip etsin. Goý her bir ata ene öz mehriban perdentleriniň diňe gowullarına, şowlu gullarına gowunyp beginip ýaşamaklaryny dilek edýäs. Iň ýakyn insanlar sahnada. Bar wagty söýüň. Bar wagty syýlan. Soň öpseň de geçmez toprakdan demeň. Nurlar diýdesinde galmasyn arman. Ejeli ýyllaryň, kakaly ýyllaryň gadyryny bileň. Atenanyň janlary sag bolsun. Elmidama başlary dik bolmagyny beýik bir bardan dilek edýär. Perdentleriniň diňe şowlu güllaryny begenip ýaşamaklaryny tüýsüregimizden dilek edýär. Aşyrmada gutly bolsun agam. Döwletli ojaňyň gapsy diňe toýa diýili başlasana. Ne toy portretine galmaňyzy haýyş edýäs. Maşgala agdalary, toy eýler, dogan garnaşlary. Atenany mortalyp, hawadan suratlara düşdiňiz. Indi şu gözel pursatlardan soňra bolsa, ähli mehmanlary tans meýdançada görmek saýas. Hemme klassdaşlar, kärdeşler, gudalar, dogan garnaşlar Atenanym orta alyp tans edýär. Hawadan aýdymlara wetsap, ýene de toýmyzyň bagşly Usat bagşymady. Meşhur bagşymaz Ediz Begeldiýew dowam edýär. Hemmeňde tans meýdança tanta çagyrýar. Toylar kutlu olsun. Kim sana bu kadar güzel ol dedi? Bu aşkın günahı vebali senin. Gözlerin olayın farkına vardı. Sen ne tatlı şey, sen nadenler seni. Geceleri okuma gözünü gör. Seninle doya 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 danışıp yoklarım ara sıra çırağına bile. Geler açıp yüreğimi suya danışıp dayan bilmem danışmam. Gelip kömrüm alırım ben. Düşüp arkaca her gün kara güllem olurum ben. Ay kız bu ne güzellik. Sen laf şekersen balsan. Verin bütün dünyanı benim yanımda olsan. Ay babası. Toylar kutlu olsun. Oğudun yaşlarımız bahtlı olsun. Seni anam benim için doğurmuş. Canım hamurunu benim için doğurmuş. Canım seni anam benim için doğurmuş. Canım hamurunu benim için doğurmuş. Canım ben seni ananın ellerinden öpeceğim. Allah'ın emriyle isteyeceğim. Eğer bana kızıp da asla olmaz dersen, inan bu dünyada yakarım ben. Ay babası. Parakatça baktı olsun. Toylar mutlu olsun. Yalla yalla. Habibi. Aşırmadağı toyları kutlu olsun ağam. Kapıyında diňe toy bolsun. Yaşlarımız bagtly bolsun. Kardeşlerinden tansa çağırıyor. Yes! Toylar kutlu
olsun. Sans ediyen ağayın karnışır hemle doğullar için devam ediyen. Aşırmada soylar kutlu olsun. Gelin geldi ayarlaşsın. Hep daydı, yap olmasa koydu. Yatla yapsağı dövrümüz uloluk bürüydü. Olmalin uzaktu, almalin duduktu. Doğun doğuna kala taşlaşmalı bunu. Yüşüp hep daydı, yap olmasa koydu. Yatla yapsağı dövrümüz uloluk bürüydü. Olmalin uzaktu, almalin duduktu. Doğun doğuna kala taşlaşmalı bunu. Doğullarım var, men doğullarım.
Olis olis manzillerde sağınç kaldı dillerde sevgimizde izler var canım birge yürgen yollarda her nefes aninde men can desen caninde men ne bolsa ham sevgilim hemişe yaninde men Malatsı Lada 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 da lambada biz uçraşkan yıllar gitmedi kalmadı cana o cana iğne damadana aytıp birer idi serenada lada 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 da lambada biz uçraşkan yıllar gitmedi kalmadı cana o cana iğne damadana koyup birer idi lada da lambada Malatsı Yalnızım yeganem sen bitti yu bir tanem sen Nümelerden ötmedik ay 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 özünlü divanem sen her nefes aninde men can desen caninde men ne bolsa hem sevgilim hemişe yaninde men Lada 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 da lambada biz uçraşkan yıllar gitmedi kalmadı cana o cana iğne damadana aytıp birer idi serenada lada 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 da lambada biz uçraşkan yıllar gitmedi kalmadı cana o cana iğne damadana koyup birer idi lada da lambada Yine bomba. Yine bomba. Yine bomba. her nefes aninde men can desen caninde men ne bolsa hem sevgilim hemişe yaninde men Lada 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 da lambada biz uçraşkan yıllar gitmedi kalmadı cana o cana iğne damadana aytıp birer idi serenada lada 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 da lambada biz uçraşkan yıllar gitmedi kalmadı cana o cana iğne damadana koyup birer idi Lada da lambada Dans ediyen Klas taşlar için devam ediyen Stres kaydın sansamını Malatsı Ara neden numara tutuşalım el ele ne de güzel oynuyor bir bakışı
Beşinci nokat işte Merdan. İşte. Sabire Kela. Devam ediyoruz. Counter'ı Türkmenistan. Yine. Yine. Юрита. Юрита, московский hitler için devam ediyor. İyi sesler için. Раскидался как Джеки Чан. Тут такой красавчик, тут такой молодец. Мужиком был свой мальчик, мужиком стали дойти. Ну какой мути-пути, а ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Меня сыпала Пашка. Юрита. Kardeşler devam ediyor. Все зовут меня. Yine. Восьмой круг света. Море по колено. Легенда дискотека. Лучший сад века. Порталар не видит. Бәрвоншық бандит. Жағдайымыз компьютер. Сенімеккенді аңырны қаланды жоқтан. Сезіндім де есі. Ондайда даже компьютеры есі тоқтан. Түсінді біліндейсің. Бәрін билеткен белгісіз миссия. Я наша полоташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдашка. Спасибо, сеньорита. Ладно, меня все знают. Vamos.